Saňa sorag, näme üçin diňläňok meni? Ine saňa sorag, sen näme üçin diňläňok meni? Pälwan, men seni haçan diňlemedim? Men seni haçan diňlemedim, Pälwan, aýt hany? Oh, ýene-de gaharyny menden çykarýar. Mydama gaharyny menden çykarýar. Şu wagt goýaly diýsem diňläňoga ýa diňleýäňmi? Şu wagt goýaly diýsem diňläňoga meni ýa diňleýäňmi? Men saňa sorag berip durun. Agaň toýuny haçan sähedini belli etýär? Men şu wagt goýaly diýsem diňläňoga meni? Men saňa sorag berdim agaň haçan sähedini aldy, toýuny nädýär diýsem diňläňoga meni? Menem saňa göwünlik berjek bolýan. Senem, senem hemişekiň ýaly meň göwnümi döwýäň. Edil şu wagt seňki artyk bolýa goý indi. Edil şu wagt seňki artyklaý Selbi goýalyla şu gürrüňi. Meňki artyk bolýa indi. Meňki artyk bolýamy Pälwan? Doganlaň ugrunda ylgamaly bolsa iki paý berlen ýaly. Men bir zat gürlesem meňki artyk bolýa şeýlemi? Wah. Şu jaýa göçüp gelenimizde üýtgeşik bir goşumyz ýokdy. Pälwanjan, aç gussalar ol.